Gerçeknazar Amannazarow, Duýmadyňmy sen? Özüňden öň tutduň gara nebsiňi, Besdir, haram maldan doýmadyňmy sen? Her gün eşideňde azan sesini, Allanyň bardygyny duýmadyňmy sen? Eşhedü en la ilahe illallah. Duýmadyňmy her dem seredip duran, Aý, Güni, Ýer şary ýöredip duran, Ýoklukdan barlygy döredip duran Allanyň bardygyny duýmadyňmy sen? Bu goşgy akylly däliler hakda, Diri gezip ýören ölüler hakda, Iman, wyždan barmyka ol ýürekde, Bar bolsa Allany söýmediňmi sen? Ahyr senem gara ýere girersiň, Allanyň bardygyny şonda bilersiň, Soň dolanyp yza nädip gelersiň, Wagt barka Allaha uýmadyňmy sen? Oýan, gerçek oýan, gaflatdan oýan, Oýan-da imanyňa, diniňe daýan. Seni ene-ataňdan has artyk söýen Allanyň bardygyny duýmadyňmy sen?